Интернет ulgumyny berk çäklendirmekde tanqid edilen türkmen häkimetleri 1 ci martdan başlap internet tiligini ýokurlandyrmagy, şol bir wagtda onuň narhlaryny arzanatmagy wada berýär. Bu arada Türkmenistan fiksiýelerini internet torunu tiligi boýunça dünýäde Yine de iza korunları yeledi. Turkmen Telekom Elektrik Aragatnaşı kampaniyasının 21. fevralda çap eden bildirişini vura 1. marttana başlap odol tiyildigi sekundu 512 kilobit volun internete biriktirilin abaniyantların internet tiyildigi Avtomatik görnüşde 1 megabit sekundu çıkarlar. Kompaniyanın bildirişine layıklıktı 1 megabit sekund internet nırhnamasının aylık baxası 150 manat tildigi sekundu 2 megabit, 4 megabit ve 6 megabit olan internet nırhnamalarının baxaları değişlilikte. 180, 230 ve 280 manat bulur. Bundan azal müşteriler tiyizliği 1 megabit olan internet nırhnaması 170 manat, 2 megabit sekund internet için 200 manat tölüp tölüýärdi. Maglumaty görä internet narhnamalarynyň bahalary 20 manat müşbirini arzanaýar. Şu wagt üçin fizik şahslara 4 megabit sekund we 6 megabit sekund internet hödürlenmeýärdi. Adamlar ýokary tezlik wadalaryna inanmayarlar. Şu wagt iň ýokary 2 megabit sekund. Ýöne sekund 2 megabitlik internetiň is 100 sekundda 500 kilobitden geçmeýär. diýip bir balkyny ýaşaýjy häkimetleriň ýokary tiýlik wadalaryna syn berdi. Türkmenistanyň ýetjek çekli internet tiýliginiň ýokarlandyrylýany barada habarlar ýurtda internet tiýliginiň ýene bir gelek dünýä ýurtlarynyň arasynda iň ýetjekli ornuny eýleýän wagtyna gabat gelýän. Düýwa başda we dünýä ýurtlarynyň internet tiýliginiň ýagdaýyny öwrenýän speed test web hyzmatlarynyň 2023-nji ýylyň ýanwar aýyna çap eden soň hasabatyny görä Türkmenistan Fiksiyelinin internet ulgamının tiyidigi oyuncu barlığı geçirilen 179 yurdun arasını Kubo'dan ve Oğanistan'dan son 177. orna yeledi. Turkmenistan'a bu sapar fiksiyelenen internet torunun ortaça tildigi 2.134 megabit sekundu den voldi. Turkmenistan'ın hükümet internet ulgumunu bir çayaklendirmekte tanqid ediliyar. Yurt içine garaşlıdı xabar sahiplarının web sahipları eşelidi. Iri sosial torlarının takipolar petikli olmağını qaliyar. Yurdun xoğubtuluk edaraları internet ulgumunak durlu maqlumat sereştelerini bir çək döndürməklən boşlandırılıyar. Pətikli saytlara girmək üçün dərur olun VPN xidmətlərini hüdürləyən adamlar güyüç edarələr tərəfindən idirləniyar. Bu araqda Türkmenistanın internet tirliliyinin yoxorlandırma var adaq xabarlar Türkmeni kümətinin global internet turuna bağlı olmadıq milli sahanı turuna işləbdi diyan dövrlərini qavad <laughs> Türkiýede iş maksady bilen bolýan türkmen raýatlaryna ýaşaýyş ruhsadyny alma üçin talap edilýän kagyzlary toplamak ýeşi kynlaşdy. Wagtlaryň ýaşaýyş ruhsadyny sorap migrasiýa gullugyna ýetdirýän daşary ýurtlaryndy ýaşaýan ýerini täsdiklatma üçin kommunal töleglerini töleýänligini görkezmeli bolýarlar. Bu aralykda Türkiýanyň migrasiýa gullugy galplygy aradan aýyrmak er üçin türkmen raýatlarynyň resmi namalaryny has çekmejek barlyarlar. Bu ýagdaýlar barada Dadatlyk radiotynyň Istanbuldaky habarçysy Safiýa Sultan Ulanowa gurrun verýär. Migrantların köpüsü elektrik, gaz ve su için tölük kvitansiyalarını edinmekte kıyınçılık çeker. Sebev köpçülük, kagiz yüzünde belli alınan yerinde hakikatte yaşamayar. Bu aralıkta bu kagizleri tölüklü tayarlamakta odal kömök eden araçların köpüsü kömök birmekten yüzevri yerler olur bu meselelerini öz başlık hem tayin kvitansiyelini gelmeli tori yerler ve dine şonda galan bile kretmi namalari tayarlar. Bir mega Dip xabar Safiye Sultan vaydar. Yashayash Ruksa dey dashar yurt rayatlar deng Türkiyede kanun yasasda yashama uchin gerek olyar. Ruksa deng mokluti migratsi gullu tarapinan kethitlenyar himadatsa. Alta aydan bir yila chenli olyar. Migrantlarin enchimeti khergedek rizmi namalari tayinlamaq, solthanda yashayan yerini tasdiklatma uchin aratsilarin khizmatina bil bağliyarlir. Käbir aratçylar henizem kömek bermegi dowam etdirýärler. Istanbuldaky agentliklärin bir ýeriň ýaşary, adyny agdalmazlygy şertiblen adatlyk bilen söhbetde şolup, daşary ýurtlaryň ýaşayan ýerini tassyklatmak üçin alnyp baryany işleriň käbir jikmejeklikleri baradygyny bildirdi. Onuň söhplerine görä, aratçylar bir daşary ýurtlaryň öz öýünde belliňlik almağa soň bolsa käbir hizmetler üçin tölegleri onuň adyna geçirmäge olan bir birnäçe yerli maşgalany tapýarlar. Soň bu işleriň hemmeti indiki müştäri üçin gaýtadan bilen edilýär. Hyzmatyň bahasy 3000 lira, ýagny resmi kurs boýunça 159 dollardan ibaret. Bu baha bir ýyllyk lukmançylyk ähtiýaşlandyryş şahadatnamasynyň narhy hem girýär. Birde sar ýurtly ýasymy üçin ruhsatnama alan soň birnäçe wagt garaşýarlar. Ve sondan son sol adres baskı bir adım için ulanılyar. Tölük ve tansası önküdasar yurtiyinin adından ayrılyar. Ve taza adımın adına qaytadan düzülyar.

magik sorayarlar şeyle hem adamın belli alnan yerinden migrasi qulluğunu nädip gelenini ýa-ny yani onuň haýsy ulagy ulununy we gelen ýolny deňeşli ählije magiklikleri sorayarlar adamın hasabalnan we ýaşaýan ýerini nä derejede qoub bilýänini anykça sorayarlar Dipstambulda ýaşaýan türkmen raýaty gurrum erdi <laughs> Balkan velayetinde şuýul eni mähri diýen hormatly ady hödürlenjek aýallardan ýürite dil hata Olur Olardan döwlet tarapyndan sowat berlen altyn zynjyrlary we ordenleri şeýle hem beýleki gymmat baha sowatlary satmajaklyklaryna kepil geçmek talap edilýär. Häkimetleriň bu çäreleri amal etmegine bu ady munasyp bolan käbir enelerin altyn zynjyrlaryny we ordenlerini satma, hem de olaryň türme tutsawlygyna hökm edilmegi sebäp bolupdyr. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň sewitdäki Хабарчы 21-nji fevralda maglumat berdi. Mart goloyla gol oýlamagy bilen şu günler velayatyň etraplarynda 8-iň ve şonundan köp çaýan dünýä ýindiren dinanlary ene mähriden hormatla hüdürlemek bilen baglanyşykly işler alınıp barylýary. Gahryman eneler hasava alınıýar diýip habarчы aýtdy. Geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl hasably enelerden yurid dil hatalynyp ollardan döwlet tarapyndan sowgat berilen altyn zynjlary we ordenleri şeýle hem beýleki gymmat bahaly sowgatlar ýollary kepil geçmek talap edilýär. Ayarlar dil hatyny altyn dünjürlürin we ordenlerin halk bankda saklanmagyna garşylyk görkemeýänliklerini hem aýdýarlar. Onu bulurun zerur bolan ýagny Döwlet şäherlerine daqynma üçin wagtlaryň berilijekdigi belleniýär. Dip dil hatı bilen tanışan velayetin medeniyet idaralarının birinde işleyen çeşmemiz aittı. 17. fevralda geçirilen ministerler kabinetinin meclisinde eneleri ene mehri diyen hormatlı ada hödürlemek işlerinin doğam ediyendiği aydıldı. Şeyle de onda 7. martta halkarı denanlar günü münasivetli ene mehri diyen hormatlı ağdına eyevolunları sıylıqlamak davarasının geçirilcekdiği aydıldı. 2008. yıl öňkü prezident Häder halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdi Muhammedow tarapyndan esaslandyrylan eni Mehriýen hormatly at, 8 we şondan köp çaýan dünýä iňdirin hem-de terbiýeläp ýetişdirin enileri daqylary. Bu ada her yıl 250 çemesi ene münasip bolyar ve olorun sanavı 8. Mart'ta bellenilyen halkara zinanlar gününün önü sirasında çap ediliyar. Resmi metboğa töre bu enelere altın zıncırlar ve orzunlar hem gımmat bahalı soğutlar ve in pes aylığın 10 esesim öçöründe pul sıylağı hem beriliyar. Şeylede kavir enelere dövle tarafından mellek yerler ve yaşayış çayları hem soğut beriliyar. Habarçimizin mağlumatına ora hakimiyyatlarına hakimiyyatlarına enelerden hakimiyyatlarına hakimiyyatlarina almagna geçen yıllarda bu adı nasip bolon kavir balkanlı enelerin altın zıncırlarını ve ordinlerini satmağı sebep bolup dara. Geçen yılın güydünü gıllarbat etrafından bir enelerin devlet tarafının soğuk berlin altın zıncırını ve Ordenne satan onun üstü Bu ene qarasılıq bayramçılıq üçün dövlət televiziyasına surota düşürülən şəhərlərin birinə çağırılıbdır və onun altın dəncünü daqınmaq tələb edilibdir. Onun bu lorus satanlığı anıqlanana vilayət mədəniyyət bölümü və ayarlar qurulması arxada qadının Berlin altını satmağın ulu günəvi cinayət tonaydıb onun işini qadiyyətə keçiribdirlər. дип чешмәмиз айтты. Onun сөзлөрүнө көрө, бу эне өзүнүн көп чагасынын бардыгын ятлатып, пулу жетимэ тәшлик чеккендигин, devlet тарабынан пул көмөгүнүн хем бир кедеклик берилендигин düşündürmäge çalışıpдыр. Казы бу энени 3 жыл азатлыктан махрум этти деп чешмәмиз белледи. Бу вакыадан соңра вилаятта эне мәхри ордени менен сыйлыгланган бейлеки энелер хем дерңелеп башланды. Бу дерңеулер Милли хопсулдук министрлигинин ве полициянын ишшарлары тарабынан кечирилди. Дерңеулер neticesinde netijesinde başgada 4 inanın öz altyn zinjirlerini we ordenini satandığı anyklandy. Olaryň her biri 3 ýyl adatlykdan mahrum edildi. Bu zinjirleri satyn alan altyn söwdegärlerine garşy hem çäre görüldi. Häzirki ýetik ykdysady şertlerde ýurtda altyn zinjirlerini we ordenlerini satanlaryň sanynyň 10-nyň çadyna ynanylýar diýip çeşmämiz bellidi. Adatlyň baýdylanlar barada Balkan welaýet häkimliginden, zinanlar guramasyndan we qazyetinden goşmaça maglum hakyky kommentari almak boýunça eden sençikleri başa barmada. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda bu adamyna munasip bolan ene­leriň jaý bilen üçünçüligi, köp çaǵaly ene­lere meditsina kömegini bermek ýaly bir topar ýengillik we kömek gözöngünde tutulýar. Emma yerli sençleriň we ýaşajylaryň ençemese bu ýengillikleriň diňe bir gedeklik gözöngünde tutulandygyna, şeýle de ýaşajyçy aýlarynyň hem köp çaǵaly ene­leriň ören çäkli bölegine gorşurlanyndygyny